Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen Portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary görüşüňiz ýaly tanışylar gepleşimiziň täze tany siziň bilen. Biziň bugünkü tanışylar gepleşimiziň tanışyzy bolsa ýurdumyzda ýaş aýdymçymyz hemmämiz MCJ diýip tanaýat, ýagny Ceyhun Ağa Muradow. Min üçün yansa da yüreğim ümidi var. Sensiz hem durmuşa kuvvetim var. Çift tarafım mutlu yönü kesip bir taratlı. Kayda geçmiş yadına düşenle göresin gelen akmı. İsteğin olmadı mı ya? Sen benden doymadın mı? Arzuğun olmadı mı ya? Yüreğin olmadı mı? Aydıp yatadım nereden çıkıp yatadım inni. Yolun sonu belli. İlk bilen gepleşip de wagt tapyp çakylmaz. Kabul etgeniň üçin köp sağlatyn aýdýar. Sağ ol, sizin hem silap çağırınız için sağ olun. Hawalyň tanışylar gepleşimiz adından belli bolýar. Siz ýaly tanalýan aýdymçylar, tanalýan ýüzler gatnaşýar. Hemem derejeli taparmaz bilen 20 tany logika sowal taýynladyk. Şol sowallara da 3000 bilýän. Görýän. Sen biziň agzamyzdan. İzarna ya. Onda da ýangy görüp başlayan tamaşaçylarymyz bardyr, belki olara da ýatladaly. 3 minut wagt berýär. 20 tany logika sowal berýär. Şol 20 tany sowala 3 minutda jogap berip ýetişden ýeňi bolýar. Jogap berip ýetişmesen ýeňilýän we biz derejeli taparmyzdan şert berýär. Şertimizi kabul edip berne ýetirmeli bolýan. Bolly. Egerde ýöne ýeňilseňim sowgatlamyz bar. Hemem sowallarymyzy berip durkak, wagtym gidip durka bir sowaly bilmeseň, şonu bilesiň gelse çınar wagt sakla diýip bilersiň we dost ýarlaňa, garnaşlaňa jaňa diýip ýardam isläp bilersiň. Bolly. Yeni bir jadat ýatladyň başlamak tanışylar gepleşimde Türkmen Portal websaytymyzyň agzalary tanışylar gepleşimiziň her sanyna like basyp aktiv gatnaşan tamaşaçymyzy tanışylarymyzy mihman hökmüne çağırýanymyzy ýatlatmak istedim. Onda Ceyhun taýýar bolsaň başlaýarmy? 3 minut wagtymyz gitdi. Birinji sowalym başlaýan. Ödüňe değişdi. Bir ýyl Wi-Fi'siz mi ýa-da bir ýyl daşary çykmagyna oturmakmy? Bir ýylla Wi-Fi'siz ýa-da daşary çykmagyna oturmak. İkisinden birini taýlama. Bir ýyl daşary çykmagyna oturmak. Daşary çykman Wi-Fi'de oturjak. Ädem oşar bazar nirde we haýty bazar biziň ýurdumyzda. Ädem oşar bazar şol talkuçka bolýar. Ýa. Günne gorytjan talkuçka. Ýa, günne gorýar. Ýok, ädem oşar. Bilmesen geçen soňda gelir. Bir otogda 11 saat çyraban. 4-sini ýaksaň otogda näçesi galýa? 4-sini ýaksaň. Näçesi galýa diýen logik sowal. 11 saat çyraba 4-sini ýaksam näçesi galýa? 4-sini ýaksaň. Diými? Hemmesi durýar. Hemmesi durýar ýakynda näme? 10 etajly öý. Her etajda 2 maşgala ýaşaýar, padezada bir lift bar. Liftde iň köp ulanylýan dugma. Ýokaryk. Iň köp ulanylýan dugma bir tany. 12. Näçe? Iň üstüne. Mesela men birinji etajda ýaşamasam 10 gitmene. Ýöne 12-däkiler 12-de ýaşasa da birre gelýär. Diými? Iň köp ulanylýan dugma? Bir hawa. Dowam edýär. Nira teredemizde 2-ni görsegem 10 ýaz. Nira teredemizde 2-de dur. Ýöne biz şoňa 10 ýaz. 2-de dur görýän zatymyz. Ýöne biz şoňa 10 ýaz. Geçin. Yok, geçecek. Ferit, bil Ceyhun. 2-de dur. Ferit, 2-de dur. Hawa. Näçe tagatda 2-de dur näçe 10 ýaz? Sebebi? 2-de dur bolýan, ondan işleýär, dogrymy? Nämen eliňde girmän saklap bolýar. Demiň saklap bolýar. Birden düşüp bilýär, ýöne döwlenok. Esasen muja ýaşyň ulanda birden düşüp bilýär. Näme düşüp bilýär? Ýok. Hemme kişi gidişana bul. Tavlen ya. Şeýine döwlenok. Mendeleýewiň tabletsasyny kim oýlap tapdy Ceyhun? Mendeleýew. Özü. Logik sowal şol köp kişi kim kädiýär? Adamda näçe tany sunk bar? Sunk. Geçdiýsen geçen. Ýylyň dowamyna gyşyň soňky aýy. Dekabr. Dekabr dogry. Sen günüň dowamyna bir sorak berýän bir adama, jogap berýän. Soň ýene birine berýän, olam jogap berýän. Sorak, şo bir sorak, ýene jogap başga. Jogap itgap durýan, näme sorak şol? Şo bir sorak berýän sen şunça adama günüň dowamyna. Olam gelşä ýene o del. Hakykatdan itgap durýan zat.
Tağa sorayan ütkep durýar günüň dowamında. Wagtymyz bolla, ona da galan soralar beresim belänne 100 ýyllyk uruş näçe ýyl dowam edipdir? 100 yıl. Bir ýylda näçe hepde bar? 52. 52 ýa. Iň ul arzuň jeyhon. Iň ul bir şoatlyk çöň dogaýan maksadyň arzuň barmy? Ulardum. Ay maskalan bilen ardı bir ýasap. Hawa. İşimiz urna bolsa bollu. Bakly ýaşaklardan. Nämen otyrkan eliň alyp bilen o? Ýeriňden tursaň eliň alyp bilen. Sağamy. Ya otyrkan eliň alyp bilen. Sen logik sowar, otyrkan diými? Sen O Türkan alıp bolmaýar da. alyp bolanok sen şoňsyny şoňsyny otyrkan näme? Oturguçmy? Oturguç awa. Sowalymda 16 tane ona jogap berdim. Köpüsüne bermedin dogry, köpüsüne berdin ýöne paçty 20 ýetdik dogry dämi? O ýene. Äle moşar bazar nirde? Ene musulmanlar. Ene mus. Yo, sana ahir yetersiňiz. Şäher içinde. Yok. 11'de kamda. Ne? Ene musul. He, belli bazar ödüm. Esasanım teknika, telefon, zat, köpük. Çanı bilmi. Stefan tana o. Stefan ta. Şoň ady äle moşar. Ýene bilesin gelýän bäm şolaň içinde saralar. Bilmediklerden. Onu köpüsini bilin. Aw, sudaky. Öde sudan. Öde sudan ýene. Suda da ýüze bilýär. Balykmy? Ýok, balyk sudan ýasalan o. Oň öde sudan ýasalan zat. Bir zat däl. Suwun içinde yüzüp ýetip gidýär ol. Nastarit etkiýär. Ya. Şonu biletmeli tolkunmy? Ýok. Köpürjükmü? Ýok, paçty galaýladyň. 4 burç. Havajelikde de marajelikde de bu da. Yere yança yedik gitýär da suwda özüm suwdan. Inni şunça sowalarymyza bildim. Käbir gatnaşan tanışýarlarymyz bar. Ýegejetini bilmän gidenem bar. Sen köpüsini bildim. Gowluk berýän. Gowluk beremok bildim ama köpüsini kömek etdim bildim. Ýöne gepleşimiz soragymyz kynnar. Pikiriňiz emlemeli. Pikirim jemlemeli aslında. Ýöne bu aslında şu pikirim jemlemez ýalak 3 minut berýänmen. Bu gepleşip 3 minutdan bolsa wagtyny hoş geçirmek üçin, gülmek üçin, şadlykla geçirmek üçin oturdum diýip gynan gider ýalak däl. Indi şertimiz adydyk ýeňirsen. Bir şert beresimeli aslında bir iki gepleşik dowamynda bir şahyr bize ýazdy agzamyz ödüm goşgoda dipdir bize. Täze başlan şahyr men tak tanalmaýan şahyr belki şu gepleşigimizden tanalar. Şol şahyryň goşgusyny sen rewede wagap berjekmi? Tanışýyzlar diýip bir popon aýtdym. Awa tanışýyzlar diýip goşgoda dipdir. Bolýar. Halkymyzyň ýüregine orun alan tanış ýüzler gepleşigine minnetdar. Süýüp garaşýar täzelige tanış ýüzler gepleşigine minnetdar. Gowrap bolar. Aslında o goşgym edem kan ýöne. Biziň gepleşigimizde agda bolup biziň gepleşigimizde goşgoda dipdir bir şahyr köp taýyrsyn aýdýar şeýerde. Taňa da şertimizi kabul et ýerine ýetirenim üçin taýyrsyn aýdýar. Başga da şert beresiňiz gelýär bolsa aýdyň şu. Yelken aýdym, jeyhon yelken bir aýdym. Aslında yelken aýdymynda hat gowtanalyň diýip pikir edýän men. Köp ýaşlamyň taýyryny gazanmak başaryn aýdymdan beri şona minnet beräs. Başka balta tarap ya yelken açtım. Maňa aýdyp bilmez ýalylar açtym. Ýa-da seňi ýük agyr gelip başdymy. Baryn soraň ýardan ýa rus kaçdymy. Ýok, eýle bolmasyn. Şolaydım, benim dinleyedim. Yani işte. Şertlerimizi kabul ettin, yerine yetirdin. Köp sağlasın. Can taňa barap, sunuat älemde münden beýlem. Üstünlikler arzu edýän. Ady belli aýdymçy, ady belli reperlan beri bolup ýetişmeýän tüýtüremden arzu edýän. Jeyhon ýaňa gepleşiň başynda da aýtdym. Ýeňilseňem iň gowy taraby sowgatlarymyz bar diýdim. Biziň sponsorlarymyz bar. Ýöre tanışýar gepleşimde himayetkarlyk edýärler. Olara da köp sağlasyn aýdyp saňa sowgatlaryň gowşup başlaýan. İlkinci sowgatymyz Katmer kafesinden. Deňsiz taýsız Katmer kafesi biziň gepleşimimiziň ilkinji tandan beri himayetkar et. Katmer kafe. Köp sowgatyn aýdýanlar. Sowgatyn, taňaral Katmer kafe. Sowgatymyz bolsa Vexus parfüm. Bulam biziň ýene bir himayetkarymyz bulam size öz parfümini uradypdyr.
Nawa, sağ Onlara da olsun. köp sağ olsunlar aýdýar. Nawa. Indik sowgatymyz bolsa Rawşan aýakkaplar. Rawşan aýakkaplar biziň himayetkarymyz olar. Nawa. Kaçtym kowuşlarga owarýanlar üçin, Nawa. kim üçin? Evet, kowuşlaryny Bilýän uğradypdyrlar. Rawşan aýakkaplar. Nawa. Toýa kowuşy. Nawa, taňa rahmat. Kutly bolsun. Indiki himayetkarymyz Älim spordy. Älim spordym sen ýaly sport saýanlar üçin, dogrymy? Owarýanmy spordy? Ay, on. Çalaca indi Ondan gowat da, başardylar awa. da. Älim sporda da köp sağ bolsun aýdyp, Awa, sowgaty awa. gowşurýar. Ine täzelikde täze himayetkarymyz Bostan konsept. Awa. Olam ine Bostan konseptden birinji sowgat sen alýan häzirlikçe ýyzy grubalar diýip umyd edýän we bu sowgaty Awa. taňa gowşurýan. Sağ olun. Sağ olun, kutlu olsun. Awa. Hem ayaklarlara sağ olsun. Maydan. Taňa rahmat memnunum. Taňa da sağ bol gep Sağ ol, şunda sağ gatnaşdym ol. üçin. Vallahi. Hem himayetkarlara meni biradardymdan köp sağ bolsun aýdyp tanışylar gepleşimiziň bu gezekki üýtge şu gyzykly sany geçip gutarýar. Indik tanışylarymyzyň indik sanlaryna duşança hoş sağ bolun. Çift tarafım mutlu yönü kesip gitti rahatlı. Kata geçmiş yadıma düşenler. Göresin gelen akmı